Türkmenistan'da geçirilen ähli bayramçylyklar bir ýamdan bäri bir adamyň şahsy bayramyna öwrüldi. Tomaşaçylar we ýarışda bolmaly bähdeşlik ruhy bir şöhret parat hökmürawanyň hatyresine maskarabazlar bilen çaşyryldy. Aydymçylardyr, şahyrlar we durly ýaşdaky ýüzleri niqaply ýaranjyňlar häkimiýeti basyp alan diýdimdör hökmürawany öwüp arşa çykarýarlar. Diktator Berdimuhamedow bedew bayramçylygyna Türkmenistanyň gadnasynyň hasabyna daşary ýurtly mihmanlary çagyryp, olary döwletiň hasabyna 5 ýyldyk tellerde ýaşady. Fransuz aşpezleriniň bişiren taamlary bilen naharlap, hemde olaryň ýor kerelerini töläp, halkyň hasabyna tarhan dökürlik edýär. Gelen mihmanlara mut dün çalışy ödemekden hemde öz şahsy epey belentliginden uğralyp Berdimuhamedowyň ahalteki atlaryny öz ýurduna ýok etmegine öz ýummak bilen goldaw görkezýärler. Türkmenistanyň raýatlary bolsa, Berdimuhamedowyň öz şöhratbarazlygyny mahabatlandyrmagy üçin öňki salgatlaryň üstüne olmawut bolan suw, gaz, elektrik togy üçin hem pul tölemäge mejbur edilýär. Ýurtda adamlar at-torsuz ýetirim edilýär. Emma hökmürawanyň ömrüniň her bir güni tutuşlygyna aýdym sazy tansly bayramçylyk. Däle günne toy ýa-da akmak sürer döwrany, akylynyň haýrany diýleni boldy. Ey Ilahi Emine, adan yolu, adan yolu, atlanalım, atlanalım. Adan yolu, atlanalım.